Tedeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Tedeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemmejaňyza salam. Men Altyn. Habersız kalma gepleşigimiziň 304-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümde bit klip täzelikleri var. Mene täzeliklere başlaýyn. Sizem aktivnice bolup like basın. Dostlar, aprelin 6-synda Türkmenabatda Köytön restoranyna Citizen bilen Swizy 347 konserdi bar. Häzirden biletler satlyga çykaryldy. Yapraklar yaşıl gelin yali bakar. Kolaylaştan bala o gali yakar. Ölüm koruştağı uy bala sen bana nakar. Lewapdaky agzalarymyz siziň dikkatiňize. Kimde kim Swizy ýa-da Citizen'in islenlik aýdymyndan bir setirini ýazyp, iň köp like alan 3 kommentariýa media tamadyndan bilet mut. Täzeliklere başladığında Kuwat Dönmez öňkü stilinde täze komediýa klip ödürledi we hakyky komediýa. Berekella. Papes, Dede, ne diyorsun oğulsun? Yetişen mi? bizar kaka, bizar. Buldun mu? Owu. Baranla sen kovla. Oy. Şunu diyen zaman dinleyecek mi? Demet ya. Ecem menin Dubay'da, kakam menin Hatay'da. Ecem menin Dubay'da, kakam menin Hatay'da. Berin mama kıydığını, öyüm menin Hatay'da. Bagtyar Allaberenov ýazyň tagamyna Mama Sita atly klip ödürledi we belläp geçeýin Bagtyar bu klipiň öňkülerinden has gowy. Oh mama Sita, kim mabam bit, berine şant bar, men onun için favorito. Oh mama Sita, mi signorin, ver bana bonjan sana favor. Yine bir klip täzeligimiz Femra Recepov bilen Ceyhun Atajekov ululuğun nalasy. Bu keseliň ady Alzheimer. Näme kesel käbi? Bu adamyň ýatkeşligi bilen bagly. Ilki adamyň ýatkeşligi gitýär. Günnelik etýän işlerini ýatdan çykarp başlar. Men oğlun kaka. Havan soň wuraçlar näme diýdi? Wuraçlar gowy diýdi kaka. Kakavly bolmak, aňsat deleken. Durmuşun ağramy, asly ýar çepden. Hemme zadaçdan gaýdusy. Dostlar, size yine bir klip gödürleyin Dogonlar Alim Amandan. İlkinci söýgü. Klipin senariýasy durmuşda bolaýjak waka. Yedim seni yedim, 18 yaşımda. Sarlım sen al derdi, benim bu başıma. Endiki täzece klip Aylaradan Happy Birthday. Avadan Halmedova täze klip ödürledi Dünýäni gezmek. Ayda Yöz'ün YouTube kanalına mut video yükledi. Как перестать дышать. Halkaýdym taýma gelenimizde Batyr hoşdurdy Lälem. Dinle sözüm aysam Lälem. Anjytma dilberim ýar. Yine bir halkaýdymy Gadam Gurbanovdan. Gözel vardı uzun boylu altını. Karanlık gecede düşer yalkını. Yiğidin ağrayı yaxşı
vagifdir Yaxşı vagif näketey hayıldır Ekskluziv täzeliklerine gelenmizde Jahan Bagşynyň konsert klipleri ýürüýte mediatam üçin sahnalar geldi ve bize gelen maglumatlara göre şu hepdäniň dowamyny konsert klipleri YouTube'a ýüklenýär. Empoş ağacığına başlayaz Eldar Ahmedow bilen Gülceren. Sen gelsen, şanım alyan sen gülsen, şirin şanım bolsun yarım sana. Gülceren çerenim, bak kuzuna gerenim, yafeyem, yada yok. Yine bir Empoş täzeligi Emin Rasen'den monolog. Özümü golda tanıyardım, hey gitme diyenleri tarıyardım, hey burunun işimi yar yardım, hey Allah'ın özü bodyguardım, hey özümü golda tanıyardım. Empoş täzeligimizin soňkysy Joson ýagny Jumamurat Kasimow Aycemal Aydymyň remixi. YouTube täzeliklerine gelenmizde Halipa Nur Meredowyň ýagny Nur Kasoýyň ogly Didar bilen. Indi gelýär iň goýan şagajyklarymyzyň biri könüleri ýatlar şagajagyna Mehri Türkmenistan. Geçen bölümde tefsirlerde haş edilen könleri ýatlalaydım. Gaýgysız Balliýew we Vepa Nurew söý diýme. Almanary owadon kadını sari almadan owadon söýdüm bir ýary gözüňe aldy ýanyrmaň diri janmasyrym başga bydy maňa söýdime. Inni gelýär tesirleri okumaly şagajymyza ilkinji tesir alyp baýrak gazanan dostumyz Bayram Han. Salam meditama işiňizde üstünlik köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Ýalňyşmasam sen köp birinji bolýaň. Indiki tesirimiz Alim Yolbarsow. Like bizden, habarlar sizden. Köp sag bolun. Ýene bir tesirimiz Bagul Şarewa. Salam hemme Didar Muhammedi gepleşiňizde çağıraýyn. Nesip bolsun. Ýene bir tesirimiz Selim Abdalow. Mediatama diňe öňe orazalaryňyz kabul bolsun. Ýene de has gowy täzeliklere garaşýas. Altyn gyýdan işiňizde üstünlik tesiriňiz üçin köp minnetdar. Hemme musulman doganlary orada bayramymyz bilen gutlaýan. Enelýär soňky tesirimize Aýnawat Gazakowa. Salam altın işiňizde üstünlik ýar bolsun. Söhbet Jumaýew ýüzde gepleşiňizde mihman eden. Söhbet Jumaýew ýüzde gepleşiňizde 3-4 gede mihman etdik. İsteseňiz ýene däýersiz. Dostlar, bu bölümdäki täzelikler näetdi? Has haýsyny köp haladyňyz tesirlerde hökman belläň. Amen bolsa bölümi jemleýän. Ýöne iň esasat näme? Özüňize gowy seredin. Inniki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun. Şu gün owadan etmeseň bolan, aşra meni. Şeýdip beden gelem soň. Jeytini samarada da bilet mutlu. Ay gözüme saçım ýerýär. Bir saçım gözüme giyik. Türkmen. Şaňmurtna. Как перестать дышать? Перестать. Men bärik bir şäş gatnaýyn, sen ýanyga. Köýnegim uzyn bolupdyr. Dilim ýaly.